höwötüdür. Adam oğlu pikiriň, zikiriň yalan şeýiniň höwötüdür. Häzir bir pikire gidersen, bir gün derde goýasydyr. Bir gün girer ýere başyň, onundur kowum gardaşyň, namazyň, rozaň ýörleşiň bir de tiliň fenasydyr. Aňdaşarlar sagda sollu. Şeytan yol keter bir yollu, yerkli gorgon, agyr dalla şerigatın galatıdır. Bu zakanyň termayesi, arık sebäbi hak sayesi, yer diregi gök paýaty dergüşleriň duwasydyr. Geçer ömür öter büdem, ne yürersen gedem, pili raýat alan adam seni gursuk ýetidir. Dağlar bardyr, daşlar bardyr, ýazlar bardyr, kışlar bardyr, yaman ýowuz işler bardyr, başa gelen duýasydyr. Magtum uly, aşk meydanır. Ve meydana giren zanır, zanın hem tenne mihmanır, berin bir gün alasydyr.